taýda barmy şo neme Dubaýdan gelýär şokolad diýilýän. Hawa, hawa. Ertiriňiz haýyrly bolsun gowumsyňyz gowumy ýagdaýlaryňyz otyrdygymy sagaman menem menem hudaýa şükür gowy. Janymyz sag. Janymyz sag. Nastreniýamyz gowy. Nastreniýasy gowy Mekgeňede. We Mekge bu gün gaçmadyň. Etaty Mekge. Mekgede bir üýtgeşmelik bar. Gowumysyňyz? Näme işleýäňiz? Men häzir gara çala-çula ýüzümi çala-çula ýuwup çykar. Ejemlere gitjek. O zat ejemlerde boljak. Bu gün nesip bolsa. Garaz şolar ýaly. Mekge, sene näme täzelik? Täzelik kän. Aýtda bajy. Aýtda. Gideýin men. Oýun edýän ýuwundym zat etdim şu wagt. Häzir eşigimi zadymy geýeýin. Ondan gideýin. Zawtragam aňarda iýeýin. Hä? Ýoldanam çörek alaýyn. Aktiw. Eje gowumy? Men geldim ana. Çörek getirdim ana. Namaz okadym. Kabul bolsun. Hawa. Her kim haýal okaýaň diýýär maňa. Näme üçin sen? Nämäni? Namaz diýýär sen. Çalt oka, ýa haýal okaýaň näme üçin diýýär. Bilmedim. Haýal okasaň haýal okarsyň da. Haýal okaýaň diýýärler. Oň wagty ýok. Bu telefon Hany. Telefon näleç ol? Şokolad. iPhone nide janym ejem. Wah wah. Telefon maňa iPhone. iPhone gadan meniň çarwan. Oý eje. Şokolad. Hawa iýdirdim-ä öňem eje beýtme meni masgara etme. Ýadyma düşenokda. Iýdirdim-ä öňem bir gezek. Kelläme gelýär. O Ýok. geler ýa. Bilýän kän. iPhone, iPhone-a meňzän. Ýok, iPhone Ejem maňa ne bir uborka taýýarlap çyka goýupdyr ana. Etmeli şu zatlaryny. Ine şu zatlar meň başymda-da. Gel şu şokolady iýäýeli eje. Çaýam demledim hem gök hem gara. Bir çaý içeli ondan işlemizi edeli. Ana namazyny okaýar. Gel. Hawa. Eje. Şu gazanymyzy öldürdiler da kirli kemi. Ha? Wiý. Hany? Ha, o da biziňki dämi? Ýok, bu da Mehriňki. Ha, hany biziň gazanymyz? İçine gülälek onuny salyp getirdi. Getir gök. Biziň gazanymyz arassaja diýdi. Hany eje? Ha. Gadym gazan bul näme ony? Näme etseň o nahar bişip dur garalýar-da bul wi. Gazymyzam biraz çykarylýar. Hawa, garalýar-da ol. Ýok, Ýenipdir görgüli agartdyryp berdim. Ha. Goňşulara. Agartdyrdyňmy ony? Aç eje. Hany gowy görermika? Şu taýda barmy şo neme Dubaýdan gelýär şokolad diýilýän. Hawa, hawa. Ana bildiň. Indi şygyrdy işläp başlady. Hawa, bir sapar, iki sapar getirdim. O ýaşyl nemeli. Hawa. Ýadyma düşdüm, ýöne köp zat ýadymdan çykýar-da. Dur eje men açyp bereýin. Iphone diýdiň o muňa. Ha, iPhone göstersin sen. iPhone göteresim gelýär. Ýok, gyzym, oýun etýäni. Oýna etmän diýdiň. Sag bol eje. Sag bol. Gaçýarmy häzir? Ilk gör-de. Hany bismillah. Iýdim. Iýdiň dämi? Bolýar onda häzir. Iýdirmediň şunça özüň iýip diýerler. Iýdim. Indi ýadyma düşdi-de. Saňa goýdum şuny. Gorkan edeýin eje. Garaz gowy gördüň dämi? Bolar eje. Süýji hany. Eje. Nätdim? Öňki ýaş wagtyň ýatlap uborka etdim. Ubo, ba, daş etdim. Ana. Öňem şeýdip hemme zadymy etýärdi çaga. Gowy eje men, hä? Gençim. Ana. Gazy ýuwdum. Daşaryň gazy-da men Hydyr elimden gelen budur eje. Mundan beter ýuwup bilemok men. Posudalary ýuwuşdyrdym. Ony bärsini ýuwuşdyrdym, ýerleri süpürişdirdim. Gyranyň içini ýuwdum, posudalary ýuwdum. Boldy-da. Hä? Gül ýaly etdim ana. Ejemem manty edip otyr. Häzir onam büküşsem, ine şu günüň medaljygyny maňa berer. Bol. Hamir et. Men edeýinmi? Hä? Özüm edeýin. Etjek. Göwnüň ýetenak maňa. Ýok, ýöne men taýýarlaýyn ony. Men haýa edilýän etjek. Kadar. Eşit berdim Fakat gencim. Kırkız sarma var. Üçlü nabor var. Ana. Jana al gencim. Güle ýalkasyn gencim. Güle güleler. Men öňräk berjekdim saňa hä. Gidip berjekdim aslynda. Sen oturmana geldiňde. Nesibäň Nesibäň ekende. Şu ýaman gowy zat. Gaty gowy gülälek berdi maňa arada. Gülälek saňa. Hawa. Mutjakmy? Ýok doglan güne berdik gaýtdy sag bol. Oh my god! Oh my god! Mähri bilen ýörite gutlap gaýtdylar. Kesämiz ýaman gowy-da. Aý, şoň içinden bir gezejik sabyn çykýar, ýöne üç-dört gezek ýuwunyp bilýän. Kese bu taraby gaty bu taraby ýumşak, ýaman gowy zat. Nesip etsin enjem. Taňryýalkasyn. Men muşlap berýän şeýdip. Men bara hamyry başdanam garardym hä. Ýöne bara dem neme ekende. Allergiýam barda. Ejem allergiýa walla gelje. Menem Allajan diýdim ejem kösenenden men köseneýin men bolaýyn walla diýdim. Munda galdyda mende başlada ejem dagy. Şeýle gerek. Ýürekden. Hawa. Ejemden aýryldyda mende başlaýdy. Hemmesi nähili oýunmalyny bilýäňmi? Hawa, bilýän gelsin. Baý-bo. Alyp gördüňmi? Ýok. Ýedi günde seretýär-ä maňa. Genjem owkat. Her gezek bardy çykanda diýýän aljak zatlar diýip. Enem kafe bilýäňmi sesi? Hä. Hamyry ýuwudyp ýuwudyp. Hawa, enem jan. Muşla diýip muş. Ýok. Ýok, ýalpyldamady. Ýok, bolanok. Şu taýlarynam arassala, hamyr edeniň belli bolmasyn. Ýuwlan ýaly edip goý diýip gygyrýardy enem maňa. Men enem ulansa-da. Hawa, hiç zat etmedik bir görgüli bolsa, işden artmadym, näme edeýin? Ýok, ýöne aýdaýyn ýene. Bir jagaýra öçür diýsene ýöne. Bir öçür diýsene. Men nädeýin-ä? Eje. Men, hä? Diňle men indi bar-a, bagry ganym bar etdiler diýip. Ýok, iPhone. iPhone alyp ber ejeňe. Ne iPhone alyp ber diýip. iPhone, ejemiň telefony bar, ony ýöne. Getirdiňmi maňa zat diýmedim, ýöne iPhone telefonmy diýdim, gyzym diýdim, ýöne dogry aýtdym. Gerekmi iPhone? Ýok, ýok. Şu adam getirdik bolýandyr ýazgalaý. Ýok, karobkasyny bir hili şoňa meňzetdim. Hawa, ýok gerek bolsa mesele ýok, a birine jaňyp ýazga alyp ber diýsem alyp berýär. Ýok, ä, gerek, gerek. Toşna aýt. Toşna, ýok, ýok, ýok. Ondan diwan alyp ber diýer-dä maňa häzir. Ýok. Diňe güläýeň Stol alyp ber diýýär howlyma diýýär, ondan diwan alyp ber diýýär-dä. Masgara. Diýýär-ä. Aç göz iýdiräýme. Ýog-aý toba, ony ejem gowy-a. Seň almana hakyň bar eje. Seň al, almaly sen. Islän wagtyň al. Eje, şo hurmaň ady näme? Korolýok diýilýär eje, bernaýa bilenok-da ejem. Mamaňmy? Maňa-da enem diýýärdi. Eje şu gün manty bişer-ä. Açykdyk-da. Açykdyk. Hmm. Näme dessine goýarys. Ara eje. Näme üçin diňe hamyr zat etmäni gowy görýäň durmuşda? Gowy görýäňmi? Hawa, he, ejem öne diňe hamyrly zat etýäň-aý sen. Hepdede bir bäş gezek aýdýaň. Galan günem çorba. Şu günler ýaramamsoň biraz haýalladym. Haýallaňda hepdede üçe geçirdiňmi? Ha, üçe geçdi. Magazynda bar, işleýän o wagt. Hawa. Bize de aýtsana, Aýbölek genje, bize de aýdyp ber. Oglan, oglanlar, oglana ýoldaş, dagma gatlarynda pyrdabe. Hawa. Aýbölek, çigim gaýrat et. Bular aýry-aýry diýýärdi, ýöne meň el ýalygymda. Hamyrly nahar edýärdiňmi? Hamyrly nahar edýärdiňmi eje? Hawa. Gaýrat etsin, el ýaly. Bu zatlar açmak üçin İsmail sen açaýyn doglan. Barmagyňy Barmagyny çykdy diýen. Getir iskam men açaýyn. Tut. Dowam et. Prodlažaý, prodlažaý. Dowam et diýdigiň şo dälmi? Hawa, dowam et diýen. Dowam edip dur diýdigim şo. Biýetine ýalan düşünenokda ors filçämi şu zordan. Dowam edip dur diýjek bolsaň näme orsça? Prodlažaý-da. Prodlažaý-ka. Dogry diýdik eje. Orsça dowam edip dur diýseň näme diýmek? Şaşa. Padar. Prodlažaýsyn. Şemi? Eje ben hindi çora diňe içýän. Ejem diňe indinçe bilýär. Ýok. Geler. Aňyrda gybat gidip otyr, şoň üçin biri Ismaile öçür diýdim. Hiç görmedim. Kakam süýji bor. Şuny maňa beräý eje. Ala. Men öý alyp gitjek. Hmm, ala. Men kimsenek. Bol. Şuny maňa beräý eje. Ala. Al. Alyp gidäýin öýe. Süýtli çaý zat edip Kiçileň zadyny bolupdyr. Ha. Alaýja. Şuny maňa beräý eje. Al. Üç sany bar. Ala, ýok, birini al, al. Ýa üçüsinem alsam näme? Aý, üçüsinem al, başga alaý. Bol. Eh, şuny alaýyn-da. Al. Alaýynmy? Ýok, dogrusyny äkitseň näme? Bunu goý. Açdylar agam. Bolýar, bor, sag bol eje. Şuny maňa beräý-de. Al. Toba. Al, al. Eje, ben ýürekden ber. Hawa, Gülälek äkidýär. Aş şular ýaly kesilýär. Bismillah. Ismail ýakynlaşdyr oglum. Operatorym ýakynlaşdyr. Operator diýdiňmi? Ýok, özüň süýşle, oň kaçestwasy gitýär Ismail. Özüň süýşä oglum. Ine. Şeýdip gül bela ýaly aşam kesýän men. Aýdaýyn diýende şu zatlary. Enesinden öwrendim. Hakyky elini jana öwrenipdir. Inçejik kessin. Ejem kesişine ejem kesişine. Men ýok, men kesýän. Oý, boýun alýan. Men kesýän. Nereden? Gowjajyk kesýän. Gowy görýärdim öz. Eje ýöne sen ununy az guýupsyň. Gaty basma eliň bilen ony. Ýokarrak eliňi bir berekde sakla. Basmasaň un alar, içine alar. Gün dogar, Aý dogar öz wagty bilen. Öz wagty gelende süýjär almalar. Başagaý durmuşda darykma kalbym, Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Bir ömürde müň alada gaýgy bar. Adamlaryň garasy bar, agy bar. Şükür, ýöne ähli zadyň çägi bar. Gyssanma, hemme zat ýerbe-ýer bolar. Bugdaýa suw tutsaň. Şeý diýýädim, kendiregi kim ýazan bolsa, şo ýygnamaly, hä? Indi biziňkä öllemi görgüli. Ýoldaşyň aýrylýamyşyn diýerler. Şeýlemi? Pahyr ölüp gitdi. Eje men ömür men ýazyp ýygnamakdym welin, şondan maňlaýym bolmadymyka? Bir şeýle ýygnamaýardyň welin. Ýok, Aýşa neme diýer diýerler. Arymdyr-da. Hä. Näil kesipdirin men aşy? Gül gül. Wah, muny ýaly aş bolsa. Daşa doganlaryň gördüm näme etjek? Boýun alaly gyzym, ýogyn ýogyn kesýän ene. Howlukýarsyň, ha? Ýo ejem wah kimiň gaýy diýip öwünjek bol, nejem kesip bilenokda. Enem öwretdi maňa gelinje. Dimi? Getir göreli. Jana, eý sen nirden çykdyň eý ahyr? Eje, boldy oglum. Aliskamam. Ana, mantymyzam bişdi. Dört sagatda bişdi, ýöne bişdi. Öňünden ýagly çörejik bilen garnymyzy doýurdyk genje. Ha, petirjik bilen doýurdyk, ýöne bişdi ahyrynda. Hawa, unaş kesilen bolup güýmediler bizi. Hawa, eýtdiler, beýtdiler. Ýöne bizem binamyzda oturyp iýjek bolup garaşdyk. Eje iýdirmediň jagy, ýaman giçmişdi-de. Näme-de ýetişimize görä-de ikimiziň oýnap-oýnap etdik-de. Beýtmeli-le, aga doýup gitdik-ä, eje. Şu öýe geldim-de, öňräk ýadyňyza düşer, öňrägem-de üç-dört gün mundan ozal neme diýdim size, sorag-jogap edeli diýdim. Sorag berdiňiz. Menem şo gün ýetişmedim. Aý, onuň birem ýazypdyr, sorag berýäs, jogap bereňok diýip. Dogry diýip, dogry zat ýazypdyr-da. Onnoň menem diýdim, O-da bolýa, ertir diýdim, jogaplaryn diýdim, bütin soraglaryňyzy diýdim. Ýene jogaplamandyr. Şony aýtjak bolýan. Meň bar-a, hä, bir zat planlaýşym hiç gowy däl. Bir, bir zat gürleýän, ikinji gezek zat edenok, tutanok şol. Çöten, çöten itolyk bar gyzlar. Çöte gowulyk ýok. Zyýany ýok. Ýaňy bir wideo gördüm-de, welin şoňa bir hilek boldum-la, ýaman erbet. Aýtsammy, aýtmasammy size-de bilemok, ýöne. Sähra hemme zadyňy, hemme zadymam öwýärler, ýöne aslynda her kim köp adam tarapyndan näme üçin şu spreýiňki has neme edýärler diýip soraýan bolsaňyz, serediň şul ine ysyndan tut daşynyň nemesi. Dizaýny. Içiniň kaçestwasyndan tut, içiniň ýagny hemme zadyny ýoki-ýeke özüm neme etdim. Şu daş sykyşam bar ene şeýle sykan sykýaňa, seret hemme ýeriňe ýaýradyp sykýar. Şu fus-fus-fus edip kän neme etmersiňiz ýaly oýlanyp tapylan. Uşjagazynda ene şuň 100 sany deşik bar seret ýaýraýşyna görnenok-da size. Bir sykaňda ýaýrap Şol iki-üç gezejik syksaňam bolýar diýjek bolşum. Hem sabyn, hem şu ikisi bile 150 manada degýär. Şonuň üçin köp kişi diňe şu spreýimi kän öňe çykarýan. Miloş. Gowmy gyzym? Gyzym ýanyňda oglanjyk otyr, kim aýo? Hä gyzym? Kim Ali? Ahmetjan. Ahmetjanmy? Gelsene kameraya ýaklaş gyzym. Ýanyň kamera bardy. O da kamera bardy. Gowy gyzym. Näme işleýäň gyzym? Ders mi çalışýorsun? Yo. Ne yapıyorsun? Ödevimi bitirdim. Tamam. Bakayım. Meloş. Näme işläp otyrsyň gyz? Bar oturyberin ýeriňde. Ahmetjan merhaba. Eve, eve geldim. İyi yaptın. Aymelek. Sen Aymelek'in annesi. Aymelek'in annesi misin sen? Evet. Ha ben de seni. Ben de sandım ki Hı. em teyzesi kaldı. Teyzesi olur muyum Ahmetcan ben? Annesi.